Sen kim gyýyz jagat? Bilemo. Adyň näme? Bilemo. Adyňy bilemokmy? Kimiň meýdi ejen kakan kim? Bilemo. Men hiç de bilemo. Kimler diýerler size? Tekeler. Kimler? Tekeler. Düşünemokmy? Tekeler. Sen onu teke ýerler, şeýlemi? Awa tekeler. Wagşy düşmanyň göýtepe galatyny uran darbasy ençime ykballaryň köküne girdi. Şol aýlygan jeňde ýalňyz galan näbelli teke gyýjagadynyň täleýi bolsa, düýbünden ters geldi. Barmyň 1882-nji ýylyň ahyrlaryna Sankt-Peterburgda çykan Radnik atly çağlar jurnalyna şol ýetim galan teke gyýjagady barada anyk maglumatlar ýazylypdyr. General Skobelov öz atlylary bilen qaladan çykyp gelýärdi. Ol meýdan bejeriş punktynyň gabadyna ýetenne oň aty körtürip durýar. Skobelov seretse, öňünde kiçijik teke gyýjagady ellerini terip dur. Ol adyşyp ýola çykypdyr. Ejesini gözleýänem diýdi. General bu gyýjagady grafina Milutina'ň ýanyna alyp barmak uýurýar. Ol soň bu teke gyýjagany özüniň eýçilik etjekdigine duýdurýar. Bir ay geçenden soň Moskwaga gidilen teke gyýjagady Hristiýan dinine kabul edilýär. Soň mony döwletiň hasabyna Nikolaevski çağlaryny tapşyrýarlar. Oňa üýtgeşik at goýdular. Tatyana Mikhailovna Tekinskaya. Ol wagtlar Orsiýetde durmuş öz akym bilen gidýärdi. Teke gyýyna bu hazırdyly durmuşy öwrenşmek kyn düşmedi. Şol wagtlar Orsiýetde Göktepe urşunyň ýeňişi şükratlandyrylýardy. General Skobelowyň ady asmana göterilýärdi. Bu wakalardan teke gyýjagadynyň habary ýokdy. Bu wagt ony terbiýelediler. Innoň dilem, dinem başga. Gyýjagadyň atlyndan habar berýän zat diňe oň garaja gözlerdi. Oň ýüreği duýgusy. Ine şu jaýda Yelizavetaның adyny göterýän Dinanlar institutyny 19-njy asyryň ahyryna teke gyýda okapdyr. Oň türkmendigini oňa hälisini ýatdyrypdyrlar. Ine şu demir baskanjaklardan ol ýöräpdir, pikir edipdir. Kim ol? Nirde onuň asly? Nirde onuň watany? Olunni yetişen kayıp. ...1898-nji ýylyň
23 Ağustos idi. Moskvanın Troyskoy butkanasynda Pyotr Skvartsov diýilen jigit bilen nikalaşanyna teke gyzy Tatyananyň 21 ýaşy bardy. Ýohul şol wagt nähil duýguny başdan geçirdik ha. Özüge dini kabul edenem bolsa Tatyana teke gyzy ahire. Tez wagtdan ýaş çatynjalar kark bogaçýarlar. Olaryň 3 tany gyýdlar bolýar. Tatyana inni enedi. Görnä hili bagtlylyk. Ýönen o kim zady watanyny. Tatyana öz watanyna howlugyady. Emma maşgalysyna garşy çykýady. On enelik mertebede kemsitilip 3 şahys elinden alınýar. Öz bagyryndan öňen prezidentlerini koyup öz dogduk mekanyna ýeki özi mejbur bolup gitmeli bolýar. 23 ýyldan soň öz watanyna dolanmak Tekinskiy üçin hup botlady. Häsiýeti, egneşigi, dili, dini hemme zat özgänki. Ol hatda özüniň hakyky adyndan bilen okdahyry. Watan meri kabul edermika öz prezidentini? Ol Rus paşasından öňkü Skvartsov familiýasynyň deregine Tekinskiy familiýasynyň gaýtarylyp berilmegini soraýar. Oň haýşy kanagatlandyrylýar. Uzak wagtdan soň oň türkmeni göz düşdi. Görnähil olar sady hem türkana. Ýöne näçindir olaň gözlerine gorku bar. Kimkä olary howp salýar? Kimkä olaryň erkinligini elinden alýar? Tekinskiýa hemme zat aýan boldy. Halkyň erki özügede. Bu toprakda diňe Rus paşasynyň hökmi ýörýärdi. Diýmek, öz watanyňdaky hiç kim. Sakasp naçalnygynyň kanseliýariýasynda dilimarş bolandy. Zenanlar gimnaziýasynda molmaçylyk edende bu ýalgyň zenan özüne arka bolýardy. Bir tarapdan Rus paçasynyň nökerleri ony halamýadylar. Ikinji tarapdan ony dininden çykany ýerli halkym kabul edip bilen okdy. Bir de durmuş kurmak meselesi Tatyana üçin kıyın bolýar. Sowetli ýigit Alymrat Gurbanow durmuşa çykanda da ýene de şol dininden çykan ady bilen garalanýar. Ýaňy bir ýaşaşyp başlan wagtlarynda Tatyana erkin pikirligi üçin günäý öňkölüp artyga sürgün edilýär. Maşgala da guyran bolýar.